Assalamu alaykum, mehriban tomoşaçylar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň ýyly döwlet beler orta diýen eterini şeýle belläp geçýär. Aýdym sasyň goty biziň halkymyzyň durmuşyny hemme döwürlerde de aýratyn hormat sylaga münasip bolupdyr. Biziň görnükli ýyleşlerimizi hatyralamak, olaryň atlaryny ebedileşdirmek we nesillerimiz üçin saklap galmak biziň ählumyň borjumyzdyr. Şeýle halipalaryň birem häzirki zaman Aýdym Sasyň otunyň ägirdi meşhur halipa Nur Muhammed Meredow'dir. Meşhur aýdymçy Nur Muhammed Meredow 1973-nji ýylyň 29-njy martyny Aşgabatyň golawynaky Köşe otunyny Muhammed Nur agan hemde Gurban Jemal genejen döwletli ojagyny 4-nji şagy bolup dinýänýär. Olar jemi 5 doğun, 2 oglan 3 gyz. 1990-njy ýylda Aşgabat şäherindäki 20-nji orta mekdep tamamlaýar. Nur Muhammed Meredow'ň mehriban käbeti Gurban Jemal aýdymyň aýtmanyra Nur Muhammed Aýdym Sada 15 ýaşynda töwessilip başlaýar, 17 ýaşynda da toýlara çykyp aýdym aýdyp başlaýar. Nur Muhammed halipaň 3 ogly bir gyzy bar. Oğulları Merdan, Didar Muhammed, Kedret Muhammed hemen mehriban gyzy telbi. Olaryň janyny sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Arman Nur Muhammed Meredow'ň ömrü gyýyken ol 2010-njy ýylyň 5-nji dekabryna agar ýarawsuzlyk wirarly aradan çykdy. Meşhur aýdymçy halipa Nur Muhammed Meredow baradaky şu filmimizi taýýarlamak üçin biz Nur Muhammed halipaň öz öýüne, ýagny mehriban käbeti Gurban Jemal aýdymyň ýanyna bardyk. Gurban Jemal aýdy bilen hemde Nur Muhammed halipaň mehriban daýdaty bilen hemde ogullary bilen söhbetdeş boldyk. Beşugun Nur Muhammed Meredow'ň döwletli ojagyna mihmançylykda ýanymyzda Nur Muhammed halipaň mehriban käbeti Gurban Jemal aýdy bar, mehriban daýdaty Hacı daýdymyz, Hacı enemiz bar, ýani Sara daýdymyz. Şeýlekem Nur Muhammed halipaň mehriban ogullary Didar Muhammed hemde Kedret Muhammed. Ilkölene şeýle halipany, ägirt halipany terbiýelep ýetirip dünýä getiren mehriban ene köp sawurtun aýdýas. Gurban Jemal aýdy ömrüňiz zok bolan janyňyz sag bolsun. Aýdym Sasyň otunda näýle aralaşdy? Belki garnaşlaryň bir ýerine ýa howsalaryň bir ýerine Aýdym Sada höweti bar bolanlar mümkin. Kim iterek berdi? Nädip Aýdym Sada başlady? Düşümni berdiler. Düşümni aşaýdym pir, düşüme girip berdi diýip gurun etdi özü oturup. Şu gurun bilenem özü boş telewizor bilen, radio bilen olady dogry. Näçe ýaşynda? Yaşına kendi bilen ýöne ahirkiler kiçirakdyr. Ýegin çözýär kiçirak. Mektep okuwçysy döwre. Şu köçede bedrede öler ya, öyle bedrede öler onun muzikalini yaktı. O zada sarılmaydım saz grubuna. Şondan biraz sokuda atarım. Şondan başlattım. Toya gidip başladı yavaş. Telewizorda etadan haýtaýdymçylar dinleýärdi. Akşta dinleýärdi. Gaýbany halipa okuny şonu tutundy. Şonu dinlerdi. Üstem şonu dinlerdi, kiçsem şonu. Tuğulam. Şonu bir toya gitsem derdik eva. Yoksa şu televizor bilen ben daýdym saat. Elçileri yarama Gözün kömürümden Bu dünyada. 1990-njy
Nur Muhammed Meredov hakykatdan hem dolu halkyň söýgüsini gazanan oglan. Hem dostum hem deň duşragym menden 3 ýaş kiçik bolýar-da. Men Nuryny aslyna gaty irrak tanýanna. Hazır aýdyn näçinji ýyllar bolýar. Harbagullyga gitmäkem 85-86 ýyllar. Ondan çala giyjiräkine 87-nji ýyllar harbagullyga gitmäkem şondan bäri tanýan. Şu ýoluň aňyrsyna şulan çykanlar ýaşaýar-da. Men dostum taýlar irrakdan tanýan men. Tarada aýdym oturlýar-da. Onu käbak Nuryny getirýärler. Bizden kiçirek bolýan agyr gitarany çalyp berden aýdýar-da. Şo wagtdan bäri tanýan. Onuň men garyndaşlaryny hemmetini tanamdyň. Käbak ýüregiň atjaň edýär-da. Duran ýerden plan ýerden gelýär. Onuň bir aýdym bardy, gurulýardy, ýa-sadynlar bardy. Sadynlarym näle şu men ýanymda bolsa ertirseň ýanymda ýa-sen ýanymda men ýanymy bularam. Ýüpüniň üstüne odun goýar ýaly aýdyn martda görgülle. Ýöne aslynda Nury menim akşyň şägertleri bolýarsa Akmumy Saparowyň. Ýöne Nury hakykatdan diňe Akmumy Saparowyň aýdymlaryny aýdan başdan kiçiliginden irki ýazgylaryna diňlesen diňe Akmumy aýdymlaryny aýdýar-da. Galiba aýdymlaryny. Soňanyň öz başyna ýol öwretdi. Menim Akmumy aýdymlaryny aýdýadym, Saparowyň aýdymlaryny aýdýadym ýa-ni ýok-i diýişmeli Hanur diýen aýdymlaryny onuň ýa-ni kimidi ýarş gurnanlaryna toýdy. Toy pertsewinde men ýa-ni oglanlara salamny Nuryň aýdýan aýdymlary men aýdamak. Men aýsam özüm şaýdýandan Nikol bilerek aýdylan aýdym, bulaýdym olam ýa-da menem ýa-da ahir şol ýolarak bolýar. Bizim öz ýolumyz bar, Nuryň öz ýolu bar-da. Ýöne hakykatdan dostluk, hormat goýýardy. Menem şol ýaly soňky ýaşlarda etjek nesihatim o bassaşlyk bolsa da görüplik bolmasyn diýjek bolýarna. Men diýjek bolýanadym aýdymy her kim özi şaýtmalla, her kim öz ýüreginden çykaryp aýtmaly. Şonuň üçin näme ýene bir gerek Allahjan iman eden bolsun. Öz ýöne hakykatdan bir nime oglandy da. Çağa ýalylar, bir çağa ýaly. Ýüreginde zat ýok da şeýle fakir zat oglandy da. O näme diýär agyjyň näçe miwesi köp bolsa şonça boyun aşakdyr diýär, şon ýaly oglandy da. Onu Nurjan hakykatdan halkyň söýgüsini ullan kişi gadanan oglandy. Başlar var, nimeler başlar bolýar da käbir 5 gün aýdyp bir 5 tane ýaş ýa 5 tane gyýdylar, 5 tane oglan goýup sen edip gapdalyna gelip durada düşdüler. Şodurny diýerler de aslyny şu awraýy saklamak näçe ýylyň dogamyny awraýy saklamak kynly. Nur hakykatdan diňe ýaşlardan ýaşlygyň göwnünden turýar-da. Nu esasy hakyky aýdymçy bagsy boljak bolsaň ullugyň göwnünden turmaly, ýaşlygyň göwnünden turmaly. Ahir garap halkyň göwnünden turmaly. Şonu başaran oglan diýjek bolýan. Nury gaty adamlaram ýaşlar hemme gowurýar-da Nurjan. Fakirin saýjenet bolsun, ýatan ýaty bolsun. Mene her türümde ýatlaýanlar. Başta yazdı dünya illerin, mehreminin aksıydın illerin. Ezimen bana sayılar bilir, doymadım mehremeden mehriban ecem. Ezimen bana sayılar bilir, doymadım mehremeden mehriban ecem. Mehman tomoşaçylar Nur Muhammed Halipa hakkında gurrun godolanına mehrem inen gözüne ýaş aýlanýar. Şoň üçin Nur Muhammed Halipa'ň çağla hakkında, ýaşgyllar hakkında bir owadan ýatlamalary, ýakymly ýatlamalary dinlemek üçin biz hazynemizde ýani Sara daýdamda söz geçirýäs. Sara daýda ýegeniniň hakkında nämeler aýdyp bolýar? Wah, Nurjan bir Allah tarapyn bir Hudaý berindi hili bolup dünýäýinden çağol. Şeýle bir mehrli, bir güler ýüzli, pespäli, bir hoşgulaw şeýle bir oglan ol. Ula kiçäde deňdi, baýa garyba bolsun, bir durşunny durýan oglany. Şeýle gowy zihini bolansaň, bana halyk
derrew toya çağırdy. Ähli yerlerde abrayy ýöne Nurcan molly. Ya bir toya gidenne dowr ýylyal plan hilip ya ba ya garyp diýmedi. Hiç sahtsız aýdyp sowuk gaýdan toýlarynyň hiç de hasaby ýokdur. Anasına minde koydu vatınma elimin uğrun paylap gidersin Ircımın çavuşku anlarydınma Aklımı huşumu aylap gidersin Nur Muhammed Meredif arada aýtsam neresi adamçylyk bowdy, sunuwatanmady. Menem netibem olup 2008-nji ýyldan 10 ýyl geçenli işlemek netibe boldy. 2008-nji ýylda Bar welaýatynyň Bayramalaş şäherine Kakelli Nuraliýewiň toýuna baranda sataşmak mesler etdi. Şonda meni bärik paýtagda alyp gaýtdy sebäp bolup. Pahy işleşýärdik. Studiýada aýdymlaryny ýazýardyk. Toýlara gidýärdik. Şo döwürler tuğrama toýlarym günüňi açatdy da. Şonda da ýada diýmen bir täzelik edeliň diýip öýde bir talap boldy da. Aýdymlar işlenýärdi studiýalarda. Şo döwürler. Şon ýaly oglany da öýdi. Näme pahyr ýatan ýer ýaty bolsun. Wat çağlar bilen gatnaşyp ýör oğullar bilen, Bidarjan bilen, Hedret Muhammed bilen. Şunu en tek aýtmaladym magulini şu ölüsä Kur'an'ı şol adamlar eşitip geldim şey dip diýdi hiç tadım ýok ka diýdi Nurjan diýdi meniň şeýle bir toýumy sowdy diýdi hiç tadı nemesem azdyr diýdi. Şu tabytyň öýde ýörek barýardy adamlar dur ýön elden ele geçip teşe uly ýola çeldi Nurjan tabyty şey dip gitdi. Onun fiilagını niýjekmi, abraýyny niýjekmi, pesperligini niýjekmi, şeýle bir gowda ýer gitdi. Şeýle bir zehim entek onun aýtjak aýdymlary, döretjek zatlary kenni, arzuwy köpdi. Razı edip eni atı gaýyny saýlawandan gözellerim aýyny Oğul gyýdyň agtyp şowlup toýuny gelgede erkany göreýin garratma meni Oğul gyýdyň agtyp şowlup toýuny gelgede erkany göreýin garratma meni Geýen kirikmän oğlan öwüne durupman diýende satyp diýse saralman, gara saçy agarman. Wah, armany ken. Ýöne elbetde Allahyň berin ömrüdür de. Wah, berer ýaly däli. Öýüne, iýline, halkyny gerek oglan ol. Wah, bir toýlar tutup halkyň içinde bir diýenne her kim şonuň bir edenini gaýtarjak, toý tutup halka terpay berjekdi. Onum armanly ýerim görmedi. Ýöne öýde bolmasa-da öýde baýaly. Şonuň edenini şeýle bir adamlar gelip gaýtardy ölüň mara. Ol söz tapamak şon diýmäge. Wah, ýöne Nurjanyň öýdi ýok. Şo toýda ornu oýup ýergädip boldy. Başga ähli zady ýerine boldy. Öýde bolsa-da şondan üýtgeş edilmedi. Şunuň abraýy bilen eden zatlaryny halk gelip toýuny tutup berdi. Öýde görmesedi, biz gördük toýuny. Oğlun öýerdi. Toýlar tutuldy. Wah, kapysyna kejebe geldi. Törüne gelin geçti. Wah, agtygyna adyn nakar. Neçe ýatlasaň, näme diýseň henir az.
Bağışam ken, ol haktan içenme, halktan içenme, zor ayaktanma, yöne bir haktan içen bağışıdı. Ehli yere barsan, sesini işitip otuyorsun, durup dinleyen, bazılarda yine barsanız, diskini her kim satın alıp, bir üzülene, vah, Nurcan, şu tayda, bir kalık kaydiyen, özün yoğum ölüyün sesin gelip dur da diyen. Nur Muhammed Meredov bilen ilkinci gezek tejenne bir toyda görüşüpdik 2007-nji ýylda. Sonra şu toy ýerde ikimize bile bir aýdymy Nur Halifaň bir aýdymy aýtdyrypdylar. Bu dünýäde senden özge bagyt ýok maral. Şol aýdymy bile şol täze ýazgy çykarypdy şo döwürler. Aslında Nur Muhammed Meredowyň aýdymlaryny kiçilikden dinleýän, kiçilikden ulu höwes öğretti. Henide çelini şoň aýdymlaryny aýdyp gowy şonuň aýdymlary bilen öz ýolum tapdym diýsen ýalňyşmaryn. Halifa diýsen aýdymlar henide çelini gowy dinleýärler. Sebäbi biz aýdymçy bolup bilýäs, bir aýdymy tanıtmak üçin näil ihlas edilýär, näçe günläp bir aýdym üstünde işlesegem, şol aýdym wapşe dinlenmeýän wagty kän bolýar ýöne. Nur Muhammed Meredowyň çykaran aýdymy, şo ýörgün aýdym boldy diýsem ýalňyşmam, ençeme hit aýdymlary bar Nur Muhammed Meredowyň. Bundan beýlägem başardygymdan entek planymda kän Nur Muhammed Meredowyň enç aýdymlaryny ýene-de aýtmak. Nur Halifaň ähli aýdymlaryndan gowy görýän ýöne içinde has gowy görýän men şo kuş dep aýdymyny has gowy görýän we fazam gowy işledikleri ýerine ýetirilşen diýsem gowy. Şondan bir wet kiňlep berýär. İleride bir öy gördüm, üssü kamışlı vay içinde bir kız gördüm, derderim saçlı. Ey garibız kalan baş, göydürme meni, göydürme meni. Bulaydım benim Türkmen Owat ýylynda da şekile geçiripdim, diýsen owadan aýdym. Gowy görýän aýdymdan biri. Yatan ýeri ýakty bolsun Nurjan. Nur Muhammed Meredowyň aýdymlary häzir ýaňlanyp dur. Oň aýdym könülmeýär. Oň owazy könülmeýär. Oň bir öz boluşly bir ýoly bar. Häzir ençeme ýaş aýdymçylar şol ýol bilen awray gadanýarlar, şol ýol bilen adalýarlar. Ben Nur Muhammed Meredow halifamyz hakda aýdar eken, öçmejek izi goýdy. Bir entemek adamyň ömrüni ömürde şol ýaşap bereni aýdymlary bar. Biz şu 31 ýaşymyzda bolsa aý ölek ryma aýdymlarja bizden bir kuş ýaş kiçi aýdymlar ýöne integem şol adamyň ömrüni ömürde şol ýaşap ber. Allaha Hudaýa mekan jennetden Nur halifamyň o ýerine biz ýaş şägirdleri ýetişdirip gitdi. Nur Muhammed Meredow bilen 2006-njy 2005-nji ýyllar birje edek görüşdim men. Magtumula toýa bardy, şonu öýdäk ejemdagy ertdi, şoňa bir agyna tüýkur pata ber oglum diýip. Hawa şonu köp aýdymlarynyň sözlerini pirsepde oturup ta toýdan gutorýança ay sonu läle gyýan aýdymlaryny ýatladyp oturupdym men. O halifamyň
Halipa hakda Aydar zatken Aydar zat gatken Allah can şagirdler bilen aglyşykda şu ýol dowam etmek biziň bar ardymyz, maksadymyz, şu arkadagly ýurdumyzda bir öz hakyky türkmen aýdymlarymyz bilen bütün dünýä ýüzüne çykmak. Şahir bayly bir bilbil sen gülüňe gonurdym, kerwin seýle çykanda didarыңdan doyurdum. Men bir pervana bolsam, aşkında men yanardım. Bu söýgüde yüregim, sensiň söýgüli yarım. Sensiň söýgüli yarım. Anlayına batmadı yani, yeren yolum gitmedi yani, bundan artık gitmedi yani, bana oğul bir Hudayım. Anlayına batmadı yani, yeren yolum gitmedi yani, bundan artık gitmedi yani, bana oğul bir Hudayım. Indi Didar Muhammed, belki sen kiçirek bolmagyň mümkin, Bedret Muhammed has kiçidir. Esasam kakanyň aýdymlaryny kim işleýärdi? Sağdan bir geli gulaga ýakymly, sözlerim manyly. Aydınlarını özleri işlerdiler. Oturup grup bolup, oturýarlar bir komuta, şaş komuta girýärler. 2-3 günler çıkmagan aydym işlep, sady işlep, özleri döredip halka etirýärler de. Ya sözlerini de hiç eline şu yer bolmanlar diyecek sözüm yok da sağdan edir şoň ýaly. Ya biziň ýa mektep birlenmede gabat geldi de Nur Muhammed Meretowň edadan bir adat başlamaklary, ondan edadan şu Nur Muhammed Halipaň aýdymlary ýanlanýatda. Awtologda var ýanam bordan şol, Gurbanlykda da şol ýanglanar durar, toýlarda da şol aýdymlar ýanglanar durar. Diyecek bolýanym şol aýdymlar bilen ulurlyk biz. Özüm şu sözüm, sağdım, hiç andan giden o. Yoldaşlarımla bile üşüp yazartılar şöyle. Şu otomun içinde. Yine mehman tomoşaşlar, şu yadık edip duran yerimiz, Nur Muhammed Halipaň öz sağdanlara topları bilen aydym işlerini yeri, şu devlet ocağı. Didar Muhammed, kakın yolunu üstünlükle devam edip durdun. Kemal oturup oylanayan da şeyler hadini koyup gidipdir. Kakın pakir. O aňyrsy bäýärsi görnüňok. Giden aýdymlar hem at awraýy. Indi şol hadineden beýlek aýdymçylar ulanyp berler, gaplanmakmy? Aýny sewerim badyr da, gatyr sanıp baramak, ýöne işleýän, halka ýetirjek bolýan kakyn aýdymlaryny aýtýan, toýda çykýan. Nesip bolsa, aýdarsam. 1998-nji ýylda men Nur Muhammed Meretow'y toýda görüp, şon öz hakyky ýüregime ýakyn halipa saýdym. 1999-njy ýylda ýanyna men eltdiler, men bir toýda aýdym aýtdym. Şonda halipam arkama kakyp berekellaryny berdi. Menden şonda üýtgeçik täsirler galdy. Aýdymlaram şeýle bir ýürege ýakyn ýatja galdy aýdymlardy. Benim heves edip şonu gaty ýüregime ýakyn saýan halipalaryň biri Nur Muhammed Meretov. Terçemeniň güllerinden bagş edeýin maýam saňa, terçemeniň güllerinden bagş edeýin maýam saňa, kalbimiň pek owazyndan bagş edeýin maýam saňa, kalbimiň pek owazyndan bagş edeýin maýam saňa. Inni ýürek bagrymda aglap, gözde ýaşym girýän aglap. Tekrarlardan çimin bağlap, bildirin mayan sana. Tekrarlardan çimin bağlap, bildirin mayan sana. Öýdi barka pata beren şähertlerinden kimler? Rahman Hudaýberdiýew diýen bar. Eldaram şoň aýdymlaryny aýdýanlar, Eldar Ahmedow diýen.
Ken oğlan. Ken aydan ken ýöne diýjek bolan özi Nur Muhammed Halipan. Ine men sana ak pata berdim, bir pata beren aýdymçylaryny soraýan. Rahman Hudaý berdiyse. Üye getirip öwreterdi da şonu. Şeyden tuğdu. Üye getirip. O Rahman'dan hakikaten borona qawken tapatlandırmam ana qati. Han yazdırar da şarda oturup toydan gelen son oturup üçe çelde. Sonra öwreter şuýerde toýar gider ýany bilen bile. Nur Muhammed Meredif, Ali Pam bilen şu ýanky şeýle täsin günler boldy. Şu taýda bu wançty bir dostum bardy. Şu Halipa janlara ýaqyn. Gitmegime şol oglan sebäp boldy da. Ondan meni bir gün degenlerdi, sen şu Nur Muhammed Meredifler gitjek. Şu günüm Halipa toýuny boşuna kenan bardyk. Ana ýa girdik bolan. Şu ýanky Halipany görüp şeýle bir meni duýgu boldy täsin. Şonu ýanyndan görmek, onu da öýüne barıp görmek. Toýlarda da şumar barıp görülýär, toýda zatda duşýa bolýan, ýa öýüne barıp şonu ýanyndan oturup söhbetleşdik bolup, gurrundaş bolup oturmak ol täsin ulu wagtda. Ondan sonra Halipa şey diýdi, "Uwaş dostum. Sen diýdi, şägirden çykypdyr. Rahman Hudaý berdi, diýişdiňmi?" diýdi olan. Gön şeydi, meni yüzüme seyretti şeydi. Sen eýdýän? Bana şonu ýalaga seyretti, ol şonda da gaty uly duýgu boldy mende täsin. O hiç ýadymdan çykmajak. Yani uwanç dostum, han bir aýdym aýdyp berdi menem. Ay, 16 ýaşymdadym da. Aýna göl turşuma gyýryp aýdyp berdim da. Şowat anoran aýdyp berdim şonu. Tugeleme. Ýa-ni ýüzi ýyrtylypdyr ha diýdi uwanjala dostum. Umma toýlarda görýärdi meni, umma tana uratdan barýan, toýda görýän. Aýdym aýtdyrýardy. Gidýär toýak gidýärdik ha. Aynen sonra şey diýdi, 2007-nji ýylda görüşemizde Rahmanjan seni gowurýan. Jigim sen bilen diýe daýdar zat diýdi bolan menne şeýle bakyrdım dol. Şeýle begendim de şo diýen sözüne. Onu 2008-nji ýylda şu studiýada aýanky merjenim diýip bir aýdym işledik. Mustaqlamdan şu maç olaydım. O vardı toylarda. Ken o laqade diýerler şolaydım. O şu ikinji aýdymdan diýet. Aýda aýlydim bola inşallah. İnşallah Rahmanjan. Man aýdar diýdi bola. Şonda da şeýle begendim şu sözüne. Ali Bazanım. Ondan sonra ikinji aýdymdan 2009-njy ýylda çykdy. 2009-njy ýylda ikinji aýdymda aýym leýlik. Şonu ýa-da aýdym çykardyk. Oňam şekilli ýagdaýynda onam mustaqlamy o garşaly. Bewiller gül açyna almaýan aklabyrda Etsek kimin dağın anaracan Saçın şamar bolun bimar Gözleri humay nurana ay Yüreğim para anaracan Dünce Hakan Pahyryň ayağa galdyran aýdymçylary häzirde de ýardam edýärlermi? Habar tutup durýarlar dämi? Ýa. Saňlaşýarlar. Näme gerek, näme kömek? Ya ýöne interview üçin diýýärmi? Arka aradyna bir neme bolmasyn diýip. Ýa, bilýär. Getirip kimisi pul koyup gidiyor. O zat edeceğim deyip. Yaratacağım zat edeceğim deyip. Getirip berip gidiyorlar. Oğlanlar. Ha, böyle sağlamı sorap. Eyleyerler. Borçut golüne yoldaşlar eyleyerler. Indi Nur Muhammed Halipan bir köpçülüge muman halk arasyna ilkinji çykyp adal baştan wagty bilir hemmämeden aňymyzda galan
ilkinji edek Ýaňlan diýarym telewiziýasy. Ýaňlan diýaryma gatnaşjak diýip aýtdymyz-da. Gidip atmaş geldiler. Şu toy alet geldiler arkadan gelen. Tuğla. Televizor verdiler padarka. Ay, köp saatler ellerine oğullar bilen alıp beğenişip verip oturuyor. Inni hormatly jüri agdalymyz Nur Muhammede näçe bar berdiňiz? Aman Saparov 9, Kömek Murat Akif 10, Şadırdı Eliyasov 9, Maya Turliyeva 8, Cemal Saparova 9, Şah Mehmet Beşimov 10, Berdimurat Berdiyev 10, Gülşirin Alıcanova 10, Asır Cumayev 10, Devlet Şarif 10, Anne Ulgurdova 5, Ateş Taparov 10, Attı Şarif 8, Yegen Nurdun Ecebov 9, Mehmet Kurbanov 10 bal. Yaňlandyryp depeleri dedileri men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Şatlanırıp yürekleri yüzleri men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Türkmen baharyna ýadyna gurban, ýady meňdeş gyýylyň nädine gurban, bolup bir gödeliň ödüne gurban, men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Ajaýyp dünýäde gödel dünýäde, duruşy bilen aýdym gadal dünýäde, ýaşanyňy degýän hedil dünýäde men şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Aýdym saz adamlaryň göwünni joşdurýar, adamlary ruhlandyrýar, ýaşaýyşa, durmuşa töýgü döredýär. 1990-njy ýyldaky Ýaňlan diýarym telewiziýasyna gatnaşanlar bir ýaşazyk çepikdice görmegi bir hoş niyetli, nurany yigit şol konserte gatnaşdy. Menim şol konserti ýene bir ýoldaşlarymyz bilen alyp barýardyk. Ýaňlan diýarym telewiziýasyny 1990-njy ýylda şol ýarışda da ýeňzi boldy şol. Şonu halkymyzyň söýgüsini, hormatyny gazanyp, ýaşlygyny teretmeden eýýäm halk köpçüliginiň söýgüsini gazanan ýaş ýyllarymyzda ullukan halkymyzy baha berdi. Şu toýlarda, zatlarda bilekän boldukda şo eşdiýärdik-de halkymyzyň bir aýdýan gurrun bardy. Öýlenmedik, ýigitlenmedik. Ay nuru bolmasa men öýlenjek gel, nuru bolmasa men durmuşa çykjak däl ýan gaýyllanmaz. Kän boldy. Şon ýaly bir halkyň söýgüsini, hormatyny gazanyp, halkymyza gowy lezzet beren, hedil beren aýdymlary bilen, o adam kärçiligi bilen, özüniň şahannalygy bilen şeýle bir halkyň söýgüsini gazanan ýyllarymyzyň, ýaş ýyllarymyzyň biridir. Arman ömrü gyýsken ýatan ýeri ýaty bolsun, onuň oğul gyýyllaryna, dogan garyndaşlaryna, iň ýakynlaryna, hemmetine iň gowy arzuwlarymyzy aýdýar. Şeýle perdendi terbiýelep ýetişdirip beren ata-ene, gaty bagtly ata-ene hazaplaýan. Ina mehriban arkadaşymyzyň aýdýan mydama gowy sözleri bar. Öňkü medeniýet sunugat adamlarymyza hormat goýmaly, olaň eden işlerini tip-tipden ýatlap durmaly. Gaty dogry aýdýar hormatly arkadaşymyz. Şol üçin häzirimne ýürüten medeniýet sunugat adamlaryna
hormatly prezidentimizin goýan tarpaty gatullokan inhäzir medeniyetimiz sunugatymyz gaty eli yetmez derejelere sıkışýar. Şeýle bir aýdymlar aýdylýar, şeýle bir saatlar çarnýar, tam toparlanmaly. Umuman medeniyetimize sunugatymyza berilen üns şuda ullokan. Medeniyet halkın kalbydyr diýilýär. Dogrudanam şu medeniyet sunugat adamlary elmide ama halkın öňüne hyzmat edip halkın söýgüsini gazanýarlar. Ne şeýle aýdym islamyň biren Nur Muhammed Meredow'dy. Onuň yatan ýeri ýagty boldun. Hawa biz onu da kalbymyzda, yüregimizde saklar. Sebäbi ol bütün Türkmen halkynyň yüregine orn alan şeýle gowy estrada yıllarlamyň gowy lowrda duran yıllarlamyň biridi. Nur şinne ýatyn. Allah ondan amrari bolsun, bizden amrari bolsun. Bir 1999-njy ýyl we 2001-nji ýyl aralyk Nur Muhammed Meredow halipa bilen bile toýa gitmek, işleşmek bize de nesip etdi. We kän bilece işlenmir 3 ýazgalar albom çykardyk. Olam şuma da çenni halk köpçülikde dinlenmemýär, söýülip dinlenipýär. We Nurjan bardy Nur Muhammed Meredow bardy aýtmany zat kän ýeke şo bile biz ýaşlygymyzdan bile kän bir hemme taraplaryň bir praktika tarapdan hemme taraplaryň biziň ösüşimiz üçin bir sazanna hökmünde bir aýdym ýazmakda, toýa gitmekde näle ösüş gazanyp bolunýan bolsa, inkän toýa giden bagşylan bir ýerde ne ýara halym bar diýip bir aýdym bardy Nurjanyň. Ondan gün toýamyndan bir toýuň bir öz akym bar da bir ýuwaşlyk bilen bir tesiň açylýan aýdymlar bilen zat bizim gün şol aýdymdyň näsimiz gelýärdi ýa-da özümizem toýda ondan menim gün şonu çalyp başlaýardym on jigim näme çalýar o zat diýetde ondan aýşon agam aýdyp beräý zat diýip şo bir näle ýa-da on bolsaň bir birinji şol aýdymda bir hil ýa-da ulumyz açyp gidýärdi bir şoňalyk bir halkyň söýgüsini gazanan adam yatan ýer ýagty bolsun. Hemme taraplaryň tuwlama giden şuma şägirtler we bir aýdymlar şuma atlaram toýlamyz bezäp ýör. We innem bir oğulca bilen diýdar Muhammed Meredow bilen şuma bileje işleýär, ondanam tamamy doly. Nur Muhammed halipa bilen menem ençel ýanyna bile toýup diýip salmak nesip etdi maňa da. Kakama fazanna bolle. Olam ençel ýanyna bile diýip salyp ýanyna toýda işlesdi. Ondan soň kakamyň ejimi gurun bersine görä 91-nji ýyl, ýagmyr 2 saýlyjak wagtym öýe repetisiýa gelenlerini Pahir Arslan Gurganow, ona kakam Nur Muhammed Meredow eljasyny alyp meni agyna çüflep maňa ak patada alma nesip etdi maňa da Nur Muhammed Meredow'dan. Umuman aýdymyzda Allah'a bu diňe gowy atlamalar galy. Şu adam köp ýere toý baramyzda Nur Muhammed Meredow'yň depçesini diýilýär köp ýerde agam. 2006-njy ýyl Gemide bir toýda tukam. So toýda çalanymy gördi. On meşasyndadım. Onu kimin oğlu zat diýip toýda zat etdi, gördü. Ay sine den malmalagam. Onu 2006-njy ýylyň iýun aýlary öýe gelipdi. FKPMK ilkinji toýma FKPMK toýa gidipdi meni. O, siziň o wagtda. Ay so 2006-njy ýylan 2010-njy ýylyň dekabryň 5-sinde sen ýanyna bile toýa gitme. Nesip etdi maňa da. Allah jaýatan ýaty bolsun. Jaý cennet bolsun. Meni arda Nur Muhammed Meredow halipadan olam bizden arda bolsun. Şu söýgüň, şu hormatyň aňartyna Nur Muhammed'in özünün belent adam käşligi bar. Hakykatdan hem ýani daýlamy aýtdy da hiç gelene baýten garypsen diýen oken. Gelen adama hökman gowuny tapýan eken. Şoň üçin hem halk adyny adanyna
Nurum diýenok, Nur Muhammedem diýenok da Nurjan diýerler. Aw. Maňa gatken ýa-diýerler internet urgamyna we Nurjanyň ne şül dünýeden gaýdanna 10 ýyl bolýar. Şol hakynda bir ýatlama film edäň-de, bir ýatlama bir video taýýarlaýyn-da diýip gatken haýyşnamalar gelip boşdy. Şoň üçin şol haýyşlary kanagatlandyrmak üçin ilke Didar Muhammed'e can etdim, gayret ettim, teşekkür ederim, gurnarlı. Ne? Edret Muhammed, sen aydım mı? Ben aydıma başladım. Ha, tuğla başladım aydıma. Benim de kakam giden yürüdük. Ağam bilen bile aydıma giriştim. Yaşayıp orada kakamın yolunu bir Rabbim inşallah. Ula buraya derece yetim. Allah yolunu açık etsin. Sağ olun. Nur Muhammed Meredif diýilende şu Türkmenistanyň otunda bir miwel agaç gödüňe welýär-de. Gaty ustan oglan en şeýil du emek bolup dirkeşdik, du çörek içdik. Ýöne Nuru bardy gurrun edende, muňa aýdar ýal zat köp däray. Men bir ýerden bir mesele boldy-da. Bizim öýüne bir toýmuz bardy. Şo toyu bir hili Nurjan şo tak goşo toy alyp, iki toy alypdyr da bir güne. Ona giýje bizim öýüne toýa gitmeli bolduk. Toýyny arza etmek niyet bilen. Onda şo toýa barly men günlügi aýdyp beräýin toýuň ýaşly. Saat 9-da başlaýyn, akşam 6-da sen 6 dograt men toýum. Aňarda beherden tarapda men şo tak edip, şo taýdy men şo toý togan ýerinde. Toýynyň ruhsady bilen şolar ýaly giýje, ruhsadyna gaýdyp ýolda gelýär kakşyna. Şu batany iç saat diýilýär-de. Şoň golaý gelenne bir zat gurrun merçigim diýdi. Men diýdi ýaş oglannym. Kiçiräjikdim, kakam dünýeden gaýdanna diýdi. Şu içerik sygman diýdi, şu batany iç satyň içine gelip diýdi. Daňdan oglaý gelipdirin, içinde ýatyp galypdyrin diýdi. Şonda diýär, ak sakally bir ýaşly. Inim tur diýip arkamdan sypalap, ak sakally sellelli. Bar ýol bolsun. Indi sen ýoluň açykdyr diýip şeýdip bir ak bata berýär maňa bir. Şolar ýaly işaret boldy, şondan soň belime bir mikrofon alyp halka hyzmat edip toýa çykyp başladym. Şondan soň şu ady abra ýalym diýip öz agymdan çykan söz öz agymdan eşiten dadym. 2009-njy ýylda şu Köşe Owasynyň Miraly Hojamaga diýip bir toý dik gelipdi. Ona şol Hojamaga 2 gün toy etjek diýdi. Ödüm öň aýdym sadyň içindeken öz aparady bar eken, Atabaýynkydan aýdym aýdýan eken ödüm. Onuň bir gün diýdi, şu Atabaý halipaň hormatyna diýdi, ogluny aýtdyrjak kuwat diýdi. Bir günem diýdi, Nurjan aýtdyrjak bolýan. Esas toy günüm zanyt diýdi, şoň üçin men diýdi. 2 gün näle 3 gün toy etmeli bolýan diýdi. Nurinem aýtdyrmasam bolanok diýdi. Onuň şeýtde de bu toyuna bardyk. Onuň näme toýa baran soň öýe gelip çörek ýýýärdi o wagtlar. Howlin toý bolan soň. Ana sonda öýde çörek ýyp atyrkak Nuryň özi. Men diýdi, şu agam maňa goýan sarpas diýdi, men ilkinji halipam şu Miraly Hojamaga diýdi. Men 13-14 ýaşly oglandym. Baryp şeýle aýnalar bar, içinde repetisiýa diýen ekenlerde. Öýüň içinde. Şonu dinlemäne barýan ekenler Nuri. Şondan onda ýanyna çagyryp ol öz Atabaýyň ugrundan aýdan soň sen sesiň akşyň sesine gabat gelýär. Sen akşyň ýolundan aýtdyp mantofonna dinledip diýe şoň aýdymlaryny aýtdyryp şeýdip ýanym bilen diýär aparady kömekleşýär diýe ilki wada diýe. Soňra her toýda bir aýdym aýtdyrdym, kaýdym aýtdyrdym, şeýdip ugrukdyryp ýöne ýalňyşmasam öz Nur neresten ödüm men ilkinji şu sunnat ýoluna ugrukdyran halipam şu Miraly Hojamaga diýipdi. Didar Muhammed, Edret Muhammed, Nur Muhammed halipa hakkında şu yanıma gepleşikdi. Eger mümkin bolsa kakanyň aýdymlaryndan birini iki bolup gedekleşip aýtdyňar. Musurmana medet beren inen ya hidret alıdır. İslam için din kılıcın, İslam için din kılıcın. Çalın ya hidret alıdır, çalın ya hidret alıdır. Aslan için din kılıcın, aslan için din kılıcın. Çalın ya hidret alıdır, çalın ya hidret alıdır. Bahar gelip
Yapınsa mahmal aşka düştü bu niçik ahval toy akşamsi kuyunun ordap yağış yağyar damşası şavarda şol pursat deredi sevinin adi aşkadi tutuştu kalbimin yadi cadı gözlerim ekimi alli zühre canım 2000-nji ýylda näme bir Halipa Nur Muhammed Meredov bilen bir şeýle ýatdamalar boldy. Men birinji gezek toýa çykdym 2000-nji ýylda. Ýadyma şunu da Tom saýdy. Goýokçy owatyny aýtdy Nur Muhammed Meredov şoň ýanyna baryp ewat näme ýaňyl başlany wagtlammy. Bir iki tane aýdma barly ýatdy. Birinji gezek Halipa Nur Muhammed Meredov ýanyna bardym. Onu ol täsir gallardy Halipa adam şeýle bir kiçik owundy. O adamçylar şeýle gowdy. Sonuwatom onunam o diyen ýaly sonuwaty ona halkynyň ödem bilýär. Özümem söýüp dinleýän aýdymçy Nur Muhammed Meredov. Näme ýatan ýere ýaty bolsun. Kim ağlap aktyrdy gözünden hünji. Kim seni döretdi beýle ananjy. Senem durmuş bilen oynan oyunçy. Örtünüp canımı yakan ay ceren. Ay ceren, ay ceren, ay ceren, ay ceren. Käbir adam bolýar. Şo barada mesela üçin şoň bir beginen güni ýa-da şoň aramyzda ýok güni bir zat diýmeli bolanda şol adamy diňe jaýjynyt bolsun ýa o adamdy diýmek bilen söz gutarlýar. Käbir adam bolýar şo wagtda näçe diýdiň diýip oturmaly. Şeýle sungat ustadlarynyň biri Halipa Nur Muhammed Meredov. Umuman Nur Muhammed Meredov barada aýdylan ýene bir zat men haýran galan zatym. Oglumyň bir ýaşyna bir kiçirek roly getdim. Meňdejek boldy. Şol roly edimizde Meren Halipa ýadyna düşýän boldy. Şonu Hacı Ýazma Meredov wagtda, Adat Döwmez wagtda, Hemran Recep wagtda, Meren Halipa öz wagtda, Özüm wagtda, Murat Mowlaýew, Nurişki wagtda, Aman Kadir wagtda, Atabay wagtda, Ballyk wagtda, hemme wagtda aýdylanyny tomoşaça gyrgyn garşy stadiona haçan Nur Muhammed Meredov wagtda aýdylanyny bir agazdan hemmesi el çapdy. Halipa ýatan ýere ýaty jaýjynyt bolan ruhşat bolsun. Halipa barada elbette aýtsam men ýekaja tapar kiçijik wagtym Neft dağı owamyda gelenne şonu men daşdan görüpdim ýöne diňe aýdymlaryny dinleýärdik, kasetatyny alýardyk. Laytada 23-nji albomy has gowdy. Umuman olur ýaly insanlar biziň aramyzda entek gerekdi. Ýöne olaryň ady o adasy hiç gaçanam öçmez. Olaryň aýdymlary biziň kalbymyzda baqy ýaşar. Bilmedin sen ilki başta, söýdüm seni güleligim. Duşupdyk biz juwan ýaşda, söýdüm seni güleligim, güleligim. Ram tam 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 tam. Güleligim, güleligim, söýdüm seni güleligim, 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 söýdüm seni güleligim. Toyda toy wagty binç galmasa ýene toýa mella akşam. Günne toýda. Günne toy. Awa. Bir günden din zalan wagty ýokda onu. Aha. Bir Uraz aýyna. Awa. Bir ay boş durardy. Boş wagtdan giderdi, gezmene, aýranyp geler. Taşy 100 diýer, 360 diýer gider. Aş aýdym pirdik gider. Aýlany çykyp geler. Ziyaretlarda bolýan ekenne. Ziyaret. Aýdan ýenim bar, berip gelçek diýip gider geler. Akşam ýanynalar gardaşyny. Kisi bileçe gider geler. Ahir öde her gedek toy mutlulugyny Allah janyp iki sözüniň birim Allah janyp. Ýüregi imanly da. Şondan kapydan çykan bir dogany okardy. Men de ol bilem o dogany. Okardy ondan şeýdip ene. Bollum men gitdim ondan. Sağ bolun diýer çykar eder. Gelir aňardan gelir. Käwen der uçaklar girer. Men ýatdym çykarar ýaly. Arzumat kafama yetti Rabbimin
Yine bir aýratyn bellemeli zat, olam bolsa 90-njy ýyllarda halk arasynda, aýratynda ýaşlaryň arasynda yaramaz ziyanly enliklerin ýoň bolanlygy. Şol näme kan sebäpli ençeme maşgalalar ýykyldy, ençeme adamlar, ýaşlar öz saglyklaryny ýitirdiler. Şeýlekem şol döwürler toýlarda aýdymçylara, sadanlara adar vermegi, olara näle bolsa bir azgysyzlyk etmegi özlerini derece hataplayan adamlar bolýardy. Gayret edin o, silah geden o men size. Aşkavatlı şak silah geden hocam. İpin muhtuna geden ödmem. Geçten o, sinayağın ayttırın. Sinayağda ayttırmam, çağırmam ben o. Ýöne Hudaýa şükür häzir döwrümiz gowy. 2007-nji ýylda ziyanly enliklere garşy görüşmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birine urildi. Şoň netijesinde de häzir ziyanly enlikler dol aradan aýrylyp, ýaşlar sagdyn durmuş ýölerine eýerip başladylar. Bir gün öýde ýatyryn bolyn, bir aşakda gyýgyrýarlar diýip öýdäki meni tudurdy. Hani menem apişkeden seretdim, aşak seretsem Nurcan Halipa hani mekanyň oýnyrdy, şuýda mekan ýaşaýar diýip Fahir gelipdi, şoň Didarjanyň dowlan güni bolmaly ogly. Şoň dowlan günde çağırmana gelipdi, menem öýe gal Halipa aşakda durma gelip öýe sallyk. Öýe girip bile çay içdik, ertirli edindik. Şonda menem toy aýdypdym, inimiň toyuna çağırıpdym. Şo 2010-njy ýylda. Öňrägine näme aýdypdym toya. Onuň Pahir şoň ýaly pamitsem güýçlü de. Bir ýat keşi güýçlü. Toya warypdyr, biz bilemedik. Ama toya gülýär toy dowam edip dur bolyn. Adamlar gyýgyryp ylgap daşary çykdylar. Näme ka diýip görsek Nurcan gelipdir, Nuru gello, Nur Muhammed Meredov gelli, o wasa karçaga. Bunun şoňa barypdyr. Pahir şol adamyň göwüni üçin her kiçi bile kiçi, uly bile uly ýal adamyň göwüni tapýady. Halipa barada aýtsak ýene de kän ratlar we Halipaň ýüregimizde goýup giden gowy sözleri we aýdymlary we özüni alyp barşy adam kärçiligi. Ene şu täze albomum çykardym. Bu albomda da Nurjanyň Hurma diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Bir özümçe men Halipajanyň kiçilikden gowurýan aýdymlaryny, disklaryny, kasetalaryny, öňler kasetalaryny gujoklap ýatýardym dogruda aýtsam. Sebäbi Halipaň näçe aýdym maşol edil bar aýdym diýsem, ýalan sorun edil 190% aýdymlaryny ýatdan bilýän Halipa. Aýdadım hurma, gülme edidim deme. Karıştırıp beni koyma, tüyerim seni kurma. Hayran, bonuşima, hayran, bırkıyma. On şeyle var, hit bolan aýdymlaryň sany sajagy ýok. Şu aýdymyň 190% hit boldy. Sebäbi 7-den 70 ýaşa çenli dinleýärdiler, gowurýardylar, sileýärdiler, hormat goýardylar. Ençeme toylara gitdi, ençeme toylarda bile de toylar soğumak nesip etdi maňa Nurjan bilen. Näçe ýyl bile toýa gitdik, bile duz çörek ýedik. Halipajan. Yatan ýeriň ýaty bolsun, jaýyň jennetden bolsun. Halipajanyň özüne vermedik ömür Didarjana, Hidretjana, bala çağalaryna verilsin. В этом году 10 лет, как не стало популярнейшего туркменского эстрадного певца Нурмухамеда Мередова. Нуры был легендарным певцом. Об этом свидетельствует тот факт, что сегодня можно даже услышать его песни, его голос откуда угодно. Из машин, из кафе-баров, из ресторанов. Песни можно услышать от других исполнителей. Молодое поколение, например, делает новые аранжировки, новые ремиксы, привнося этим самым новый саунд, новое звучание. Но факт в том, что песни живут. Это главное. Не каждому певцу, я думаю, дано
вот оставить после себя такое творческое наследие. Нуры обладал уникальным тембром голоса. Очень звонкий, ясный голос, который можно было узнать из тысячи. Реально из тысячи можно было узнать его голос. Мне было 14 лет, 13, 93, 92 год, когда его песни были очень модными. И Гульбахар, и Гулялигам, и очень много. Список длинный. И когда и просто где-то в соседнем доме это играло, это было всегда узнаваемо. Все, это поэт Нурмухаммед Мередов. Да, жалко, конечно, что пожил очень мало. Мог бы еще больше оставить после себя песен. Но на все, как говорится, воля Всевышнего. Нам остается сказать спасибо за песни, Нуры, Царство Небесное, пусть земля будет пухом. Спасибо. Neşgun halipamı Nurmuhammed Meredov farda bir söz açanda bir diýsen bir üýtgeşik oglanyna wady bir diýsen bir sadadan sypaý adamçylygy watda şu toý diýip gelenlerinde iste garyb adam gelsin, baý adam gelsin, hemmesini razy edip bir üýtgeşik narh goýman şeýle bir halkyň söýgüsini gazanyp halka bir ýüregindäki ähli mehr muhabbetini berip aýdartda aýdymlar. Näme aýdym çykarsa da hemme zapsini 14 aýdym bolsa da şonu hemmesi gaýtalap bereni diýetde. Oňa albom çykaraýma gatkyna. Bidem şonu görüp bir aýdym zada ymtyrmamyza ullukan sebäp bolan adamlaryň birde. Şakak nirde aýtsa şo gidip dinläp, başga o da aýtsa da gidip dinläp. Halipam birinji gerek bir oglanlar var, şulam aýdym diýip 2000-nji ýylda birinji gerek ýanyna çykyp aýdym aýdyp gördüm da, bir aýdym kaýdym toýuň soňuna çenli garaşýardyk da. Häzir bizde de bir aýdym aýtdyrmadym, kabylem aýdyma hoşjaň. Ýa-ni toýda, weçirlerde onnamun nur mektep weçirde de bir kaýdym aýdyp başlandy öwrüm da 2000-nji ýyllaryň başynda. 2000-nji ýyllarda ýamyr oglanlar ýyňlap toýa gidip başladyk-da, ýuwaşykdan şo Halipaň aýdymlaryny aýdyp Halipa täzäp çykardy, şonu alyp gelip giýjesen ýatman deptere ýazyp aýdymlaryny öwrenip şutaý megdi hem aýdyp oglanlar bilen maslahat edip şeýdip. Onuň Halipaň özüň orşamyzda bir duşan ýerimizde aýdym aýdýar sorýardylar da oglan bir zat boljakmy diýip. Ýa bundan iki adam bolar diýetdi. Aşk sevdasynyň ýalanyny men seni bildim, ken garaştım gelersin deyip, yürüpdün söyünüm. Bezlenip çıksın, men karşımda gülürdüm. Her bakışta yürüp bağırım, o da sen koyurdun. Gelmedim, hep sevimi bilmedim. Nurmuhammed Meredov hakyna ýatlama filmi taýýarlamakçydygymy da aýdyp, o hakyndaky ýaxşy ýatlamalaryny biziň bilen paýlaşmagy haýyş edip, Halipaň şägirdlerine, kärdeşlerine, sadanlara ýüz tutdyk. Olaryň köpüsi çakylygy uly höwes bilen kabul etdiler hemde ýakymly ýatlamalaryny biziň bilen paýlaşdylar. Olaň janlar ta bolsun, sunugat eleminden bundan beýlegem uly üstünlikler hemralary bolsun. Emma aýdymsat elimine başlanyň Nurmuhammed Meredowy özüne halipa tutunup, onun ajaýyp aýdymlary bilen adalan käbir aýdymçylar bolsa, ýazga gelmekden käbir sebäpleri görä boyun togladylar. Olaňam janlar ta bolsun. Burhan Cemallayda oğlu ýyllaryň aktyk çowuklaryň arasynda başyna dik bolsun, janyňa sag bolsun. Allah ýol berse, Nurmuhammed Çanyň mehriban perdentleriniň, ýani sizin öz aktyklaryňyň üstünligine bundan beýle goýmak nesip etsin, janyňa sag bolsun. Hacıdaýda ömrüň uzak bolan badakly gurunlygyň üçin janyňa sag bolsun, köp sag bolsun aýdýas. Didar Muhammed, Hedret Muhammed, sizi de kakanyňyň şu goýup giden beýik awraýyny münasip dowam etdirmegi. Onun ajaýyp aýdymlaryny täzeden täzeçe owad bilen halka ýetirip
Avrayna avray goşmagy tüýsürden arzu edýär. Jana sag bolsun, öýejoňa dagadan bolsun. Şu ýatlama filmi taýýarlamaga işen gatnaşan meşhur Akepler video studiýasyna studiýaň ýolbaşçy Hacı Nurberdiýew, studiýaň baş rejissöri Nur Milaýew, baş operatory Aşyr Mirrükow öz adamdan hem-de Nur Muhammed Halipaň maşgala agdalarynyň adyndan köp sag bolsun edýän işiňiz rowaç bolsun. Kerim ağaň şeýle tetirler tere gelýär. Olar dirim ahalyny ýanyna da gelmedik. Bursogyna ne harasat, ne dert baryn bilmedik. Gamlananna gamlanmadyk, gülenenne gülmedik. Inni bolsa olar hakda tarif aýdyp ýarşýar. Inni kimin tarifini ýetirmäge garaşýar bilmedik.